Azatlyk Radiosynyň taýýarlan dokumental filminden soň Türkmenistanda LGBTQ goşmak jemgyýetiniň ýagny jynsy azlyklaryň wekillerine garşy reýtler geçirilip, häkimetler tarapyndan olara garşy basyş güýçlendi diýip, ýurdun polisiýa bölümlerindäki ygtybarly çeşmelerimiz aýdýarlar. Davut Umarov bilen geçirilen söhbetdeşlikden soň ýurdun häkimetleri jynsy azlyklaryň wekillerini, şol sanda homoseksuallary anyklamak we ýerlemek tagallalaryny güýçlendirdiler. Dip Türkmenawat şäheriniň polisiýa bölümindäki çeşmämiz aýtdy. Ýatlasak Azatlyk 2 iýulda Türkmenistanyň göze görünmeýän Äle Moşary adly dokumental filmi çap etdi. Filmde dünýäniň iň bir repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanda öz hak hukuklary we azatlygy üçin göreşýän batyrgy adamlar barada gurrun berilýär. Filmiň baş gahrymany 29 ýaşly Davut Umarov öz şahsy başdan geçirenlerini paýlaşýar. Şeýle hem ýurdun içinde LGBTQ goşmak jemgyýetiniň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary hakynda gurrun berýär. Bu filmiň ýa-ni häkimetler bu reýtleri aralys çäresi häsiýetlendirýär. Reýtleri gidilin geçirmek maksady bilen anyklaýyş işlerine ýaşaýyş üçinçilik bölümleriniň işgärlerini çekýärler. Dip Aşgabatyň etrap polisiýa bölümleriniň birindäki ygtybarly çeşmämiz belliýär. Onuň tasdiklamagyna görä bu işgärlere kwartiralara aýlanyp, ýaşaýjylar barada maglumat ýygnamak tawşyrylýar. Olar bir jaýda diňe 2 ýa-da ondan köp ýaş erkek ýaşaýan bolsa, olaryň ad familiýasyny, doglan senesini belläp alýarlar. Ýaşaýyş çay üçinçilik bölümleriniň işgärleri bir jaýda ýaşaýan ýaş erkekleriň goňşularyndan şol jaýa aýal gyýlaryň mihmançylygy gelip gelmeýänligini soraýarlar. Aýal gyýlar görünmeýän bolsa, bu ýaşlar LGBTQ goşmak topary degişli bolmakda guman edilýänleriň sanyna giridilýär. Bir näçe günden soň bu jaýa gysgaly we duýdansyz polisiýa barýar. Dip Aşgabatly çeşmämiz bellidi. Çeşmelerimiziň tasdiklamagyna görä polisiýa bölümine eltilen ýaşlar soraga çekilýär we olaryň mobil telefonlary jikme-jik barlanýar. Polisiýa işgärleri Play Market'in ýa-da App Store'un taryhyna girip, Telegram, WhatsApp, Signal we Zoom ýaly programmalaryň ýüklenendigini ýa-da ýüklenmändigini anyklaýarlar. Eger bu programmalar telefona ýüklenen bolsa, onda olaryň akantlary, hasaplary täzeden dikeldilip, kontaktlary barlanýar. Eger ýaşlaryň çeçen LGBTQ goşmak ýa-da Günwatarda ýaşaýan LGBTQ goşmak aktivistleri şol sanyna Davut Umarov ýa-da adam hukuklaryny goraýan gurumlar bilen ara baglanşygynyň bardygy anyklansa, olar polisiýa işgärleri tarapyndan oto gapylaryny açman wagtyçylykly ýagdaýda urulyp edilýär. Dip Aşgabatly çeşmämiz bellidi. Ol soraga çekilen ýaşlaryň LGBTQ goşmak jemgyýetiniň wekilidigi anyklanan ýagdaýda olara jaýyny kreyine beren jaý eýesiniň hem soraga çekilýändigini aýtdy. Jaý eýeleri polisiýa işgärleri tarapyndan gorkuzmalara we kemsitmelere sezewar edilýärler. Arada bir daýda otogdan sil suw bolup aglap çykyp gitdi. Bu zatlary görüp işden çykarýaly boldum diýip çeşmämiz belliyär. Bolup geçýän bu wakalary Türkmenawadyň ýaşaýjylarynyň ençemesi hem alada bildirýär. Azatlygyň sebitdäki habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan ýaşaýjylar köp adamyň gara sanawa girmekden we munyň bolup biljek netijelerinden gorkýandygyny aýdýarlar. Ýaşlaryň köpüsi ýaşaýyş çay üçinçilik bölümleriniň işgärleri bilen ara gatnaşykdan gaça durmagy synanýar. Olar polisiýanyň gelmeginden gorkýarlar. Şeýle-de jaýlaryny kirene berýän ýaşaýjylaryň arasynda hem howatyrlanmardyar. Dip ýagdaýlardan habarly Türkmenawatly ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Aşgabatyň we Lewawyň polisiýa müdürliklerinden, şeýle-de ýurdun içeri işler ministrliginden tesbir alyp bilmedi. Adam hukuklaryny berk çäklendirmekde we kemsitmekde tanqidlanýan Türkmenistanyň kanunçylygy homoseksual gatnaşyklary jenaýet hasaplaýar. Ýurdun jenaýet kodeksiniň halkara hukuk goraýjy toparlar tarapyndan tanqidlanýan 133-nji maddasy beçewazlyk boýunça 2 ýyldan 20 ýyla çenli türme tutsaglygyny göz öňünde tutýar. Türkmenistanda jynsy azlyklaryň wekilleri barada maglumat ören çäkli bolmanda galýar. Olaryň kanun goraýjy edaralaryň we howpsuzlyk gullugynyň işgärleri tarapyndan ýydarlamalara, basyşlara we gynamalara sezewar edilýändikleri barada Azatlyk Radiosy we Garaşsyz neşirler wagtal habar berýär. Redaksiýamyzyň şu aýyň başynda çap eden dokumental filminde öz
öz howpsuzlygy sebäpli Türkmenistandan gaçyp çykan we häzir Polşada ýaşaýan Dawud Omarov Türkmenistanda agyr gynamalara, sütömlere duçar bolandygyny, hatda onuň maşgala agzalaryna basyş etmek bilen hem haýwat atylandygyny gürrüň berdi. Adam hukuklaryny gorayan Amnesty International guramasy 2023-nji ýyl boýunça şu ýylyň aprelinde çap eden hasabatynda Türkmenistanda häkimetleriň LGBT adamlaryny kemsizip, adam hukuklaryny, azatlyklaryny we beden özbaşdaklygyny esassyz çäklendirýändigini aýtdy.